Elvan gurgunmu? Oňa da şükür. Sizlere mawatmy? Allah'a şükür. Häzir halmıradym gelýär. 2 bolup daşda geçeli. Gelýän çak gurulşaly kimi? Bolýar. Owo, ya. Koronavirusdan goranýarmy sapara? Owo, virus bilmedim. Öýden çykamdy. Kasım tirdirmaly da gidip bilemdi o. Elvan. Doğru. Şu ada şeylere. Öýden çykma görün, sizin tak bize kän gerek. Wah. Öýden çykman bolunu Elvan. O käte çykmaly bolýar. Öýde de içine mısk gitýärdi. Owo. Ay pardady boda. An öýüşiň etdiňmi bir görlüň berdi? Öýüşim men dol derejede edilmedim sapara. Hani edenin nemet? Onun telefonuny biraz demerek nemet bolmasa demen ya yüzün yartı nemet ya biraz daşırak nemede. Ana. Senin ne deme yani jurnalist boldun. O bu işleri yuvaş tanga geçirecek. Neden alıp bararsın? Bir pendiye uğradık. Bolar. O näme öwrendin? Nähilek näme bana? An gurrun berden. Şu doğru emesem gurrun vermänle de näme ýok suat. Çünkü toşna bilemokda. Siz bilýän bolsaňyz siz aýdyp berýäňiz. Ben bilýän aýdyp bereýin, ne tarja vay barada benim kän bilemok bolunýany. Tarja oýunlar bilýänmi, tarja oýunlar? Hawa o sarja oýuny. O burup. O yankı yuňy inçe düýümli yuňy wadyr. O şu Türkmen halini bilýäň-däm Türkmen halini? Hawa. O şoň yuňundan ne bilýäň? Bu Türkmen halde şu tarja oýunyň yuňundan bolýanlar. Şon enem daha kän aýtjady sarja oýunyň yuňy. Süýüm gowdy. Ne Türkmen halim üstünde tant edip görmän bilýärler därin onu tarja waya tawurdy nimen bilen okda bizim Türkmende. Tarja way ne şu tawada taraplarda şu taraplarda ýolatan şu töwreklen baý bolmady. O ýyllaryny bilemok menem bilemok da. O taryk bolmaly bilşim. Doğru. Doğru. Ul baý bolup dur. Onu näsiri. Şu tohumam şol tapan. Şu baýyň tohumlaryny köpeldirler. Nemetdim ka, ösürdüm ka. Ay baý patrağı wadyr, çopony wadyr. Promoçylyk neden ýözi bolýar da. Ne halbırak baýam gelipdir. Öýdýän. Bu näde kabul edýärdi? Aramda alalmy? Elwan. Alal. Alo. Alo. Halmırat bay. Ay. Ho, selamun aleyküm. Han bunu näile gollup? Pelwan ýetdi bizim pelwanmy? Pelwanly telok seyredip otur sapara. Eylemi? Ha bolýar. Beýle bolýar. Halmurada selamun aleyküm. Hey, ve aleyküm selam inim. Ay tuvelemi, ay berekella. Ay ho, inim sen sorosman etmen 2 ullap men ornum alypsyň saparagan ýandy. Evet, demedi de sonra men alyp görelidi sapara. Günä sapara da men neden? Bolýar düşünmenim ay berekella. Ay gatymy nasip ornum barsa taýdy. Begenýän, gowanýan inim 100 ýaşy. Berekella. Sağ olun. Halmırat yerin boş arasy ýok. Sen deme Святое место пусто не бывает, diye ordular. Doğru da näme şagirt halifasından oldurmasa näme oran?
Yankı demek Pervan bilen biz işlerini demedi otursa. Hava aydı. Sarıca oyun, sarıca vay vardı. Yankı Türkmen halde bilen övünmeni bilye. O üstünü tanıt etmeni bilye. Bizim milli buydoncumuz bilmeni bilyeler. O yönü harca vaya heykellik menen bilen ok. O adını emetmeye de bilen emet tavırını aytmadan bilen ok. Şu harca vayın koyunlarının yüngü Türkmen halini hale diyen. Doğru sapara. Biz 10. sınıfta sapara Türkmenistan'ın medeni mirası deyip bir ders geçerdik. Şu derste de Türkmen hallarını aytdilar, milli mirasımız deyip yönü şu. Sarıca vayın adı hiç yerde yok, şu kitapta da bolmalı yoksa. Yo onu oga bağlan oklarım yankı bolmalı ala edip kabul ediyorlar da. Şeylere milli hediyetimiz var da. Bol huzur. Doğru. Gümürtük edilya köp zat. İdelen nemeler vardır. Onun ol cöhütlün madarını öğrendin mi? Yok, onu öğrenip bilmedim. Ol hakta hiç yeni informasyon tapıp bilmedim. Hiç yerde yok. Menem kendi ödledim. Yok şu yaş kamam ödledim. Molin yok. O ödem o deme madarlık. Tede madarlıkta, kadimi madarlıkta. Tabii seyreden de yankı nemeler üstünden neyse geçeni belli değil. Yani yemeğin oğlun içine girmedim denin yönü taşından ayrılıp gördüm. Her yerlerde taş baş nemeler bağ oluyor. Yung şu tayları yankı yüpek yolun nemeti olmalı bu kanyanına. Kerki yung bir ulu tücari neme olmalı. Yüpek yolu ne orta alan son yüpek yolu kesiyelerde. Orta diyen götmedluğunun stratejik nemelerinin biri şu yüpek yolu ortalar bölüşüyede. Bir de medeniyet getirecek deyip. Medeniyete varlık ne şu medeniyetimizin nemesi son kalınırsa bir de getirilen medeniyetin. Doğru. O yüpek yolu ipine şu at demetecek korkuyorlar olun o yan başkaça da bu zatlar böyle. Yung ulu tevda yolun üstünde olmalı. O bizimkilerim sonra kervanları taliyamışınlar. Şu talana karşı onun bir medeniyet getirecek deyip yani büyük millet gelen olmalı. Onun edir sarıca vayın o otun yanına da kres vardır kuşluda. Ulu neme vardır seninle. O da atlar bilen nelsin. Ors parçasının Yekaterinan nemesi vardır. Onun istedim yani şoları kuşluda badi. Sapara ol hadirin bar ol tay. Var. Şu adam var. Onun Türkmen'in bir bölüğü o vansanna alya granitro taydan çekerlerdi. Bu İran tarafında da Türkmen çay anlaşması bilen İran'ın arasında da Türkmenler alyada. O şeylere o tayı şoları alak tarihin demesi. Ondan ben yüzle yönü ben tarihçi değil demeci değil yönü öğrenmem dedi. Ondan bundan kılıklan demedi yani. Şu an yine Türkmen serhetlerine İran Afganistan serhetine Koreyalar da iki tarafında da Türkmendir. Türkmen'den oraya.
Aklarım Türkmen olmalı da. Ne? Çok Kızılderililerin ıkbalı şeylere. Halmırada şu gepleşimizin başında şimdi ulu gepleşik köpelöğün bariyası tuğlama gününde. Koronavirüs arada biraz gurrun edersek sapara silede. Bun nira etcek bul nahil olacak Türkmenistan'a yetirecek ziyanları nahil olur. Nemeğiniz var mı bir? Türkçesi tahmin edip biliyorsunuz mu? Buradan Türkmencesini yazma şöyle var. O tahmin edip biliyoruz. O Halmırada söz verecek mi ya bana? Aydıp söz vermeden biz ondan oğuşuruz. İlk Halmırada tekrar ayın. Böyle Ay ne bileyim ne inim saparağı menden oluraktı. Böyle söz veren sen alayın. Saparağı bağışlarsın da. Yeme bir koronavirüs belası var arada inne şol yüze çıkandan sonra da aydık geliyorsa yani inim filan saparağı bilen bilelikte de saparağıdan yekelikte de öz sahipamda yine şu halkımızın başına inip gelen bir ullukan betbağışçılık bela var arada. Yine son döwür saparağa yine şol kompüter oň ýanyna bolansoň her gepleşigimizde diýen ýaly şol tablisan çykarýar. Sen bilenim çykaranyny görensiň. Mine şol dünýä ýaýry şu boýunça şu keselik. Biz diýen şu Türkmenistan asla taýýarlyksyz boldy şu kesele. Ol hökümet gaty ýalňyş aýdýar, ha takygy ýalan sözlüýär. Şol bizde şol kesel ýokdy. O taýy Türkmenistanyň bolmalygyna hiç ýeri şert ýok da. Bir tarapdan Türkmenistanyň içinde Hytaýyň kampaniýalary işläp ber. Esasen şol aýdyly Mare etrabyny, Mare welaýatyny ýa-ni Lewap bilen sepleşýän ýerine gaz diýdi, näme diýdi, şol bir topar işleri amal edýärler firmalary. Ol bir, ikinciden yankı İran taraftan Türkmenistan'a 3 yerden serhetten yankı üstü yüklü maşylar gelýärdi. Elmedam iki tarafa yük gatna diýerler. Ol ikinci howp. Üçüncü taraf, üçüncü howp men öz bilşime göre yankı Türkmenistanyň ýaşlary var Hytaý Respublikasyny okap beren. Ýene olaryňa 3 tamalyot edip ýygyna getirdiler. 3 tamalyotda meselem 700 adamdan kernelirdi. Yine de yüzlerce bizim yaşlarımız Hytaýyň öz içinde kaldı, çıkıp bilmän. Olan deňýär Hytaýda bir bölegi Taýlandda, ýene bir bölegi şo töwerekdäki döwletlerde. Ýygyna gelip bilen akly. Yine koronavirusun Türkmenistana ýaýramagyna şu 3 faktor men sebäp boldy diýip anlayan ya şunu tasdiklap biljekdi. Türkmenistanyň medisina gullugy ya medisina hyzmaty noluna maşaktı. Olardyň şol köşkdäki prezidenti onuň töweregine maşgalasyna hyzmat etmese, halka hyzmat edýän medisina hyzmaty ýok Türkmenistan. Onsoň baly bersede şo koronavirus ýa-da mikrobiyologiýa hemme şu ýanky şulugurda işleýän bilermenler ýok. Hemmesi şu tabiat taýyby kılanynsoň esasen ýurtdan gysylyp çykarylýar. Şu bilermen ýa lokmanlar ýa aýdaýly barlygy geçilýär. Indi bu kun ol diňe pula satylan diplomyň hasabyna egnini ak halatga ýeni bilen on kellesini ilm ýok adamlar nädip bu keseliň öňünde dursun. Onuň hökümet muny giýilgä boldy, döwret taşy ine Türkmenistanyň ana saparaga düýüm görkezdi. Gazalçylyk ortasyna bir akça tegmil bolup Türkmenistan on mümkin näl. Özbegistanyna bar, Gazagystanyna bar, Kyrgyzstanyna, İran'na var, ulu ölüm, Azerbaycan'na var, Bağatlarına seresen yine Afganistan'na da var. Alı böyle Türkmenistan'na yok. O bolup bilecekler derler. Onu sonra insan kayıtçıkladım. Yüzerlik bilen o keselin karşısına görüşmek mümkün değil. Eğer şu yüzerlikten bir zat bolyan olsa, kesel becerleyen olsa şu kesel. Töwregimizdäki ähli döwletlerin şu yüzerligi tüteder. Demek yalan.
Ene şu mahal bilen halkymyz ul gyrgynyň öň ýanyna da ene şuň aşam ýenen bir şu koronawirusa bagyşlap bir çykyşyň bir bölegini şu tema sarp etdim. Ona mene erti görersiň, netije çykararsyň. Ene men enem şu arada pelwan aýtsak, ene maglumatym şu, ene galanyň meni sapara gaýdy berdi ýaşul hökmünde. Sağ olun Halmarada. Halkymyzam bu zatlardan netije çykararlar özleri. Mesele bolsa Yoldaşlarım inşallah netije çıkararlar diýip düşünýän. Bu daşaryrdak aýdyp görün aýdylýan zatlar bir azajyk gulawa saýmalarlarmy? Şular bir zat aýtýan bolsa bir bildikleri baki aýtýarlar. şaý bar aýdyp gelýär enim. Bizi dinleýän adam ýok. Söz sapara aýtýarlar. Yani pelwan olaram televizor zat dinleyendirler. Nede girendirler. Türkmenistan yol başçıları. Ne şu Amerika ne dünyada en güçlü devlet de. Baş etip bilen oklar. New York'ta gatı deme. Kritik deme denemlemede. Şu New Jersey jurnala. Bundan gowrak ölü ada bundan. Ondan intak piga yeten nokta. Anglia jurnala. Fransa, İspanya. Güçlü devletler. İktisadi neme devletler. Çären näçe görünlerinde de ýoňal bolunokda. Olar diňe ýa-ni şuň birden ýaýramadylygyň öňüni aljak bolup finansiýallarda. Debaby hiç bir döwletiň medisina nemeleri tagylyp idaralary nemem mümkinçiligi ýok. Şu neme taýinlikdi. Şu ýagdaýa. Debaby ýa-ni ol kislorod berýän aparatlary bar. Olar yetersiz. Ýa-ni hemşireleri, doktorları, onu ulanyan adamdan tani. Bunu gödöňünde tutulan derler. Bunu yaraklap. Son 100 ýylla bolmandyr. Türkmenistan ýöne ýene de 3-4 aýdan ne kepen yetiştirip bilmediler. Şolar ýalak ýagdaýa gelirdi. Hudaý saklasyn bolun ýöne. Alo, buradan tebillimi näme boldy? Näme bir ýerde araba jygyllady sapara. O birinin arabası jygyllýar bilemok bolundy. Hökümet Gurban olayın kıv olmalısı. Ya şey neme katı elbet doğru. O bilmedim adamlar yönü yankı verdim olmadı. Goğuryanlarım, elbet görüyanlarım, o çok taraftarlarım, karşıdaşlarım çıkıp gürlemeleri erekte şu yardayı. Sebebi her kime de zan erek doğun vardır, kardeşi vardır, ecesi, atası, enesi, o doğun kardeşleri, doğuk yarları vardır. O şolun kırılmasının eğdip halk olup yönlanmalıdır. O taraftarlık nemelikinden de sebebi hiç kimen bir yerden diyeke çıkan nedir? Her kimin şu tayda dostları vardır, kardeşi, doğun kardeşleri vardır. Şolun hatiratına. Yerli yerden gürlep, fikir alışıp demetmeli. Gerek oldu şu tayda bir yankı adattan naşar bir ştab yalak bir adam edildi. Delil vermez. O taydan bärden koordinata edwä bolmaya ýöne bir matlagat akıl fikir berer ýalak bolýan ýagdaýlary bir matlagatlaşar ýalak o
Yani adamlar gürläp durmaly. Gürlemese deme çıkmasa ne üç olup Xitayda karar kabul edip bilmeydi. Ha? Hawa. Menden şu wagt ämetmenli torosy menden halymraty derrew adatdan naşary komitar dip Xitayda belläp ikimizem elimizi galdyrar pelwan o adamlara da kim bolýa diýen bolsa like koýun diýer, bolmaýan bolsa dislike koý diýer. Ne halymraty komitar ederseň günde de sagat plançada akşam 10'da bolýan, 11'de bolýan ne çykyp ekranyň başynda pikir alşar. Ne uzmanlar vardır, spesialistler vardır, o virusologlar vardır, o dünýede getýörün türkmen kendir, spesialist türkmenler. Olaram goşulşar. Biz Xitaydan 100 adam açenli adam kabul edip bilýärdi. Laşyp şeydi onun. Adam ne mesela para 300 adama sennem kabul edip bolýan eken. Bolýa ýa-ki o lokan bazar bor. 300 adam bilen neme däl bu kral spiş etjek boldan bu onun näşi 30 bolanda da. Ondan şu neme diýipdiňiz? Yerlerin 50%'ini halka bermeli diýip gönmel talap etdiňiz da döwletden. Şolam hiç ile edilen zat ýok ýani şoňada. Ýok, o tersine bular ýa-ki men şu watan nemesinden neme diýende bir de jogap şu watan programmasynyň berýärdi. Ýa-ki parti kişini görkezdiler, o uly drone bilen tuğratyn alyp, ýöne tenem teredip gör, parti beýip eklenok. Bir 200 tane traktor salyp bir ýerden onun adamları 2 hektar, 3 hektardan potrat berýär, onuň içine o parti ýan maşina alyp bolanok. Olar ýaly kartada Xitayda 50 hektarlyk 100 hektarlyk kartany görkezip içine de 20-30 50-60 tane seyir katalpdyrlar da. Drone bilen malyalar ýok ordan. Beýdi parta ýa-ki telestudiýanyň içinde kilýän bolmasa hemme de şu ýa-ki nemede PR-da propaganda berwan. Şolara sen ul olup ýa-ki radiodan gel almadan bular adam boljak berwan. Sen owrak okudanin nemetdanin şolary çekilýüne getir. Partan näet bekleýänni iňolmanyna şona bilýänsiň, şu adam aýdyp berersiň, beýip part çekilmeýän. Hawanın nähilekilerle çağalımdan näşe paltalan mallan goýun nagasyna olan çağı biz. Ýöne ýagdaý neme şu atlar ne şu oteller var, şolary sportzallar, oteller, şolary kedelhana ýurbaly. Onuň sağlyk personallar ýaşar ýaly, olar kedelliňanyň bilmerler. Kedel dargydarlar. Şolary ýaly promosyonlar, tekstil fabrikalary var, onuň Şweyn fabrikalar var. Olary maska, halat, ýa-ki enzamlar dikýän nemetmedi. Ol diňe özlerine de dünýäde satyp bilýärler o zatlary. Hemme ýerde defitsit. Şu wagt Ýewropanyň içinde maskaly ýüklü maşin geçip barýan bolsa, Fransiýanyň üstünden Italiýa geçip barýan bolsa saklap alýarlar da. Göwermän. Şolar ýalak ýagdaý şu wagt. Ýa-ki dünýä 3-nji jahan uruşy alap şu wagt. Dünýä uruş halynda, ýa-ki koronavirus bilen. Hakik. Bu virusdan soň dünýäň nemese ütkär düzeni, ýani düzgünü öňkü alap bolmazmy kadýan? Döwlet perwan şeýler ütkär bolýan, özüm dünýä şu
sıfıravoy neme geçer. Elektron neme geçer de. Virtual neme. Ondan yankı boş adamlar vardır. Yankı iş agatnap, iş etmeyen ya spesialistler eli kağıdlı. Şolar yalak tuğ etiren bilen küyde de onun metemelim orta görünür durur. Yankı internetten işlerde kimin näme diýänini açan görünüp da. O Türkmenistan'ın spesialist diýenler şu. Hemmetin arasında çok 90% işlerde boş. Yani balast diýilýär de boşça. Ne günärdin eýesi, ne bilgiň eýesi, şolaram 5-10%'den bir orta grup bir zatlar bardır, çala düşünjesi bardır. Olaryň spesialist bolup bu lokal spesialistlerdir. Ve yankı şolary alap balast şu rejimiň nemeti diregi. Olaryň bilýär sebäbi yani şol adamlar ne bagada iqtisady bolsa tabii ki. Şimdi iş edip biljek adam derler. Şu adam görediyen bir zatları yok, öndüren bir zatları yok da şol adamlar. Yani şu kakıp bilen ok diyen tarzda şolary alak da öz kärine. Ana o adamlar hiç sahada yaramaz. Ne virüsten soň dünýä şeýle üýtgär de onun kimin spesialist, kimin dälligi metemelim orta çykyp başlar. Ondan bu tidin ol mollü dip nebet görendäňiz iştigalar olup dünýäde ne öndüren zady bar, ne berýän zady bar. Ne ilmdan ne beýlekden ýa mektepden mollimleri çağanyň realyk däl. Şu mollimleri gördüm, mollimden görendim. 95%'inde 90%'inde çağanyň realyk däl sebäbi öýlerini. Ne sowat bar ne zat bar diýe adam kärçil. 95%. Biz oturan yerimizden şu zatlar görüp görse. Ne yankı hökümet diýilýär de, şu ministrlikler al hökümetiň ýokarsyna çendi. 95% diýär çöpeden aýmalydyr. Hiç zaptır, boştur. Doğru. Yankı şu virüsten soň durmuşda şol adamlaň bir kär edip bildiler derde yararlar. Bolmasa da nemedir. Şu adam şu deben rejimiň durmasynyň sebäbi şolary çörek berilýär de. Şolar daýhany horlap, burada öndürýän etnabi, tücari, täziri, şolaryň üstünden çörek ýerler de. Yani korrupsiýanyň düýp sebäbi şol zatlar. Yine milisiýa diýer, prokuror diýer, prokuror bolup prokuror däl kanunyň nämedigini düşünmeýän adamlar nähili prokuror bolup bilýär. Ya süýt diýilýär. O süýt bolmaga kanuny düşünmek gerek. Kanunyň nämedigini bilmän, o mazmunyny bilmän, o bir topar adam türmede ýatyr şu wagt. Yani şu türmedäki ýatan adamlara bir hal boşatmak gerek. Almırat. Yine sana neme komisar oldun zadaniye. Şolar haram öldürýärler şu taýda. 10 miňlerçe adam var şu taýda. O da gönül şuun akşam diyertir. On giyecek olmaz. Olon barsı kırılıyor şu taýda. Yani olon ne günahları var bilemok on nemesini on öldürü çözmürler. Hayti cinayet işlemlerini çıkartmalılar ya cemiyeti kovulurun olmalı. Yani o taýyk düşen adamdan günahı, o taýyk salan adamlardan ağızlarını ben yani ayna seyreden yalık bilýärler. Yani şolar hemme haram ölür. Yani virüs gelýär de, o gidecek yerleri yok.
Ulu cenayetin önüne doğulur da şu an. Doğulur da eğer o cenayet başladı. Çünkü eğer çare görmeyen nemetmeye nemedenlerim yeterlik de. Ve bu önünü alıp olun nokta. Ne düşünüyor musun da dünyada en güçlü devletler Amerika'dan, Fransa'dan, İtalya'dan, İspanya'dan, Angliya'dan yolunda durup bile noktalar. Yani Türkmenistan'ın bir topar yarın tavut neme bilen ruh namazını neme boltuklap öğrenemeler. Olurdu ne mi çıkar? Ne halkı kırgına verirler bulun edecek daha pelvan. Bulan maksadı ödüp yalvar şuları yakalı ağam deyip neme dersin ben diyen olun ben yok yakma diyen de. Men şu yakma diyen metal sebepleri sapara şu Mahatma Gandhi men molmum diyen yani yaman tesir etti de son aytyan sözleri onson yadan zatları şu yaman köz gatı görünne İngilizlerden yani İngilizlerden yani şol dine sonuna da güçlenlerle sıpaylık bilen cevap vermeli yani daş bilen onu aş bilen urmalı diye Türkmençesi şol olun ol şonlu yani beyleki güçlen alyanlarım var yani diktatörleri. Bunlar aşverden aşık iyi adarını değil mi pelvan? Aş şu an ilk görür de yani 30 dili yiyedir. Koyun oklar mı? Aşağıda düşen oklar. Yine de bir 20-30 yıl aşverip görür ne aylak olayanı görür. Onların daşilen ursun ne yani? Bulan sapara maksatları ne anlatın? Palmırada size de. O yeme başla sen alıp barıcı sen arasında bizi kesse soran verdin. O iki tane görülsek o iki adam oturursun dinleyip bizi. Yani sen arasında bir bercek soran ver pelvan. Ben saparagan yan kaydırını koşması ikice söz koşayım. Saparagan ben şuun kışımda men neyam ettim onu hazır şu mal aylap duran efire belki yarım saattan girer ya bu toryança bilemem. Şu taydı men Allah geçtim. Şol men ona şart koydum Qur'anula bir kun sen şolary eger amnisti çıkarıp türmelerden boşaltsana onu sen uttuğun bolmasa da onu men halka şu türmedeki oturanları şu türme administrasiyasının tabiiligine çıkmağı çağıracak diye aytdım. Bunta. Sebep o adamlar haram ölme hakkı yok. Men medir şu söz aytdım tapara ikimiz görün yani. O adamlar o tadı onun näçe cenayet edeni siz gatı doğru bellak geçtiniz. O daşınna hökümetin eden cenayeti onası köp o türmede oturulurdu. Men aytdım ona dine şol adam öldürüle bolmasa galanın emmezigin amnistiya berboşut. Eger şol aydaly meselem şu karantin döwründe bular yana da bir yerde cenayet etse onu tonqeden cenayetinin üstüne önkü oturmadık möhletinin koştu täzeden türme sala. Yani şunlar türmede saklamak bolana ol adamlar. Sebep virüs var da ol daşına türme sakçısı getirip içinde hovluda askarsa bütün türme keselecek. Onun saklanan şerti Avrupa'da men 2000 şerti 10 esaqovu Türkmenistan'da ol türmede saklanan adamın benning şertini. Yine men şonu aytjak boldum. Qurban ula düşünürjek boldum. Bilemem. Etse de öz iş, etmese de öz iş. Men öz fikirimi aydyp berdim. Alyny görüber. Aydyber senin näme diýjek bolsaň, pelwan biz senin dinläýäli. Sen o saparaga bilen 2 gün mer geçirip otyn. Men daşyndan size bal elsik. Endi bunu öwrün bilen gatnaşyp otyn. Ay berekelle. Bol, başla ber. Yol senden. Doğru.
Halmurada yankı sorum ne? Şulon maksatları nämeka? Nämetçe golýarlar kabular? Ya nämetçe golýanlardan bilen oklar mı? Şumar şu üstünde var, şu soruğun üstünde saparağı ikimiz başlayatsa, yine de ikimiz başımız yaykap oturuveriyor. Bir insanın, adamın kellesine sığacak fikirler ya hareketlerde şol hökümetin edip oturan işi. Hiç bir devlette şuna bir degerlik ya değiştirerlik misal verimde. Plan devletinin hükümeti öz halkına şey dip eziyet veriyor ya, zulüm çektiriyor diyer ya, şol hatta şol Demirgazy Kareye de şolardan gowy. Şeýle Demirgazy Kareye halkyny alyp demeden hakyny meselem ol atamny ýarag döredi ol bir Amerika haýbatat ýa şonuň üçin biz dünýäň 7 hazynasy elimizde 4 milyon halky ekläp bilmän ähli baýlygy ernenden aktyryp oturup hökümetimiz bar jany. Ine iň şol erbet zady şoňa akyl ýetirip bilerdi. Saparağı iktisadiyetçi hökmünde, makroekonomik hökmünde, men bir devletin deputaty hem de bir kanun çıkarıcı hökmünde. Şunun edýän işine men hiç bir ýerde özüme kanun tutup tapamak, saparağı da burada iktisady düşünüş berip bilen. Akla sığjak zat däl, olam ne diýip oturum. Gysga çaýsam şeýle mümkin. Halburat men çaraja goşaýyn dinlemäňe. Yankı şular ýala hökümeti kabul edilen halk var. Ne bir çoğu genel. Hükümet bunu grafiğinin şular ýala hökümeti kabul edip bilen milletimiz var, halkımız var. Mesele şu taýdy. Doğru sapara. O halktan bular ýala etjek kendir. Yani bunu kabul edip bilen halkımız bolandan bular ýöretip ýördi. Mesele mene şu taýdym kanýan perwan. Näýlek düşünýär? Menen şolar ýaly düşünýän sapara. Şu halka biraz aýtjaklarym bar. Gollandiýalyň bir rowayatlary bar da. Olaň rowayatlaryna görä kilise diýerler türkçe. Hristiýanlaň dowa etýän ýerleri, çokunýan ýerleri kilise. Türkmençesi näme kaşoň? Men bu tapyp bilmedim de. Türkmençesi eger musulman diýen sözü dinin sözü bilen aýtsak mescit bolýar ýa ibadathana bolýar da. Beýle kısa. Ibadathana diýerler, şo ibadathana gowsy. Ibadathanyň şo mollasy ýani papasy Hudaýa gaty inanýar. Onsoň bir gün ýagşýar o Gollandiýada. Erwet ýagşýar. Onsoň sil alyp barýar. Emme ýerleri şowany ýanky ibadethananam. Onsoň halk giderliýärler molla. Gidelim biz ölýär berdi. Diýse ýanky molla giden ok. Onsoň ýanky sil ibadethanaň ýarsyna ýetýär suw. Ol molla ýene giden ok men Hudaýa inanýan, Hudaý men halas eder. Siz gidiberiň arkaýyn diýe. Onsoň 3-nji edek gelýärler. Ýene giden ok 4-nji edek gelýänli suw depe ýeten ibadethanaň depesinde oturýan molla. Halk indi wertelýotly gelýär ýanky mollany almana ol Hudaýa inanyp ýene de giden ok. Şeý diýem suw depesine çykyp ol gark bolup ölýär ýanky. Molla. Onsoň o dünýäde Hudaý taalalardan soraýar, men size ýaman inanýardym, näme üçin halat etmediňiz diýip. Olam aýtdy, "Elläňi işletmediň. Halk saňa gelle. Äkidellidi. O guur ýere, beýik ýere sen özüň gitmediň" diýip aýtdylar. Şu taýda aýtjak bolanadym. Hudaýa da inansaň inanmaly ýöne biz kellämizem işletmegimiz gerek de. Bu kader ýa kısmat diýip oturuvermeler. Onsoň ýene de bir zat bar. Şu wagt bizine hemmämiz ýaşap ýörüz. Gullaram ýaşap ýör. Başymyzda bizi ezýänlerem ýaşap ýör. Şu 100 ýyl öňe gidip arkamyza seretsek biziň barymyz topragyň astyna. Ýani biziň nähil ýaşaýjak şertimizi özümüz şu wagt saýlap seçip biles pikirlerimiz bilen.
eğer bir gulçulukdan çıkayın neysek, şular etir öldüreceğimizi bilsegem, enatalanmaz köseceklerini bilselerem, şolar çıkmalım kadip pikir etsem. Çünkü yankı 100 yıl öňe gidip ýa-da seyretdim.